Akşamınız hayırlı. Hormatly vatandaşlar, Saparağa hoş geldiniz. Salam Kemine. İyileşler salam. Oo, Buyur. Buyur Kemine. Saparağa birazrak üýt köşme getirdik. Her bazar gün bolýan programmamız üçin. O sorawlar we jogaplar däl, o sorawlar we düşünjeler diýip aldyk. Bugünkü nämämizi, yani bundan soň şeýle boljak, sorawlar we düşünjeler. Hem sorawlarymyzy alars, hem o düşüncelerimiz bolýar. Hökmen paylaşılmaly. O düşünceler hem bir ara alıp o gurrun ederýaly ýagdaýy o öğretmeli. O sapara e, Hı hı. bugün o sorawlar we illeşlerimizin düşüncelerine geçmezden öňürde biz täze Türkmenistany näme üçin o gurmaly diýip aýdýas, şonuň gurrun edeli. Onun gurrun etmek üçin hem bir surat getireli şeýle. O suratda da köhne Türkmenistan görünýär. Köhne Türkmenistan da o şeýlerek bir yer. Illeşler. Hemme yer beýle däl. Aşgabat, ýene bir kısa şäher bar. Olaram sahna. O sahna üçin o näme edilipdir. Ýöne Türkmenistanyň köp ýeri ine şeýlerek. O näme görýäňiz? Bugün Telegram habar kanaly goýulypdyr. O şo taýdan aldym sapara buna. Hı. Üns berip seretdim, hakykatdan hem alınan maglumat boýunça şu taýy, Darganata şu taýy. Darganatanyň täze raýonlaryndan biri. Darganatanyň merkez ýerem bar, indi soň göçüp o täze mellek ýer paýlanýar. Hı Şunuň ýaly şoruň içinde paýlanypdyr. hı. Bu taýda da jaý urýarlar. Bu jaýam daşary ýurtda işläp pul gazanyp şo pula gurýan ekenler. Ine bu köhne Türkmenistan. Indi täze Türkmenistanyň gurrun eden gysgaça soň sapara size bir soraw sorap, size berjek sözü. Indi Doğru. täze Türkmenistanda täze Türkmenistanyň o ýurtdaşlary ýurdun daşyna çykyp pul gazanma ýalyk bir şerti boljak däl. O pul ýurdun içinde gazanyljak. Hemmäniň gazanjy rızkı diýil ýa-da sapara Türkmen nemesinden alaly. Ýurdun daşynda däl, ýurdun içinde boljak. Olam nämäniň hasany boljak? Ýurdun içindäki resurslarymyza, baýlyklarymyza we insanymyza, adamlarymyza eýe çykyp bolmaly. Indi sapara kulağa hoş gelýär. Buny da nädip etmeline sonra şu taýda başlaýar Hı. size sonra ýöne entek gutaranyp şu soraýan sorama gowy urupmas üçin käbir zatlar aýdaýyn. Biz ýurdu täzeden gurmaly diýdik de. Hı. Indi ýurdu täzeden gurmaly diýilende bir binamy gurmaly. Ýani ösmedik jemgyýetlerdäki ýaşaýan insanlaryň aklyna bir ýurt ösen bolsa şoňa o beýik binalar, ýene nämeler aklyna gelýärdi. Misal üçin o Aşgabatda owadan binalar bar görkezilýär. O ýöne Türkmenistan ösenmi? Ýok, Aşgabatyň daşyna çyksan ine şeýlerek bir ýagdaý bar. Suratda görülýän ýagdaý. Yani bir göz bilen däl de käbir zatlar göz bilen görülmejek ýagdaýdadyr. Misal üçin jemgyýet göz bilen görülýän bir zat däldir. Halk göz bilen görülýän bir zat däldir. Akyl bilen, mantyk bilen düşünilýän bir zatdyr. Şu düşünen wagtyň bardygyny bilýän. Ýa bir zatyň bardygyny görüp eşitip däl. O pikir edip bilip bolýar sapara. Jemgyýet, halk, hatda döwlet şolardan döwletiň bardygyny nerden bilip bolýar? Ýa-da ýokdugyny nerden bilip bilýäs? Ine ýokdugyny görkezýän surat ine şu sapara. Türkmenistan da bir döwletiň ýokdugyny görkezýär. Ine şu taýda bir ne öý bar, adam şekilli, ne agaç var, ne de ýol bar.
Ama ýöne bir gyzykly tarapy sapara köçe yok, yol yok, ýöne daşyna hayat aýlapdyrlar da. Ünsüm çekýän bir zatlaryň biri. Ine bu şu jemgyýet owa gynalsak da bir Arap nemesiniň täsirine bir jemgyýetdir. Hiç zaty görenok, taş döwrüni görenok. Gynançlydyr ýöne bundan çykmalydyr, o aňsatlyk bilen çykyp bolýar. Bizdäki Araplaşmanyň bizdäki görünüşi gaty ýoka. O sapara indi ýanky sorama ýene gaýtadan geleýin urup durdum mukamy pikir edýän Türkmenistanda owa näme üçin owa biz täze döwlet gurmaly diýýäs. Neme kemine düşündüm sonra o. Yani tayinliğim yok. Onu yönünden aydayın. Gönü ekspromptum düşünüşüm boyunca doğrudur, yanlıştır onun dinleyicinin özü. Ketitler o içinden her kim gereğini alır. Yani ben görýän demem Türkmenistan'da yani devlet yakın Türkmenistan'da da devlet diýilen zadyň yani devlet edýän yani devletin içindäki işleyen institutlar institut diýmek nämedigini düşündürýär. Şu salgydan bir institutdur. Merkez Bankam bir institutdur. Yani adalet bir institutdur. Meclis bir institutdur. Yani devlet kuruluşları o institutlar kendir. Şolar Türkmenistan'da yok diýip bolanok. Ýöne Türkmen jemgyýetiniň, Türkmen döwletiniň garşysynda işleýär. Düýpli işleýär. Türkmen bu hiç bir nemesinde däl. Yani piňine däl ýalak ýagdaýda bir yani bir şeňse bolan neme ýalak düýüşdemi, huşdamy, ýaşýamy, dirimi, ölümi o bir şol atlary ketitlemesi zor bolan bir jemgyýet nemesine öwrüp bilipdirler da. Türkmenistan Türkmeniň döwleti däl, Türkmen eline däl. İçindäki ýanky ýol başçylary Türkmenem bolsa, ol ýanky görüp köp görenlerim Türkmen bolsa, oňa garamazdan ýani Türkmenistan Türkmenliň eline däl. Ýanky eline ýalak bolup görnýän nemelerim birleriň müritleridir. Birinin nemesi. Yani maşatı değil ya da yani Türkçe demedilerinde dikmeti Türkmen diline şeyleri aklemetsek sonralak o ödem hiç değil üyüşüvem yeke de şu Türkmen'in behfidine tırnak ve alaklardan eden oklarda ödem tersine diyelim. Ne ben bilim sistemi var da ken gurrun ettik de. O näme üçin Türkmenistan'a bizim yani bilmem diýmän eğitim diýin buna ne türkleşdireýin da o düşünükli orýalak. Yani başlangıç, orta, ýokary eğitime çenli Türkmen diline berilýän demen netijesidir. Bu diňe yani ýokary okuw jaýlary galtukly jahil yetişdirýändirler. Ol galtukly yarım neme bilimli jahil ýöne şöyle goýun wakyp ýören tebigatyň nemesi bilen ýüzüde bolup ýetişen adamlardan hem has nemedir perişan diýin elbet ýagdaýdadyr. Şolar ne teňte alak nemelerdir. Olar bilmeýänni bilmän ýören bir topar ýanky toplum derejesinde de şoň üçin şuna ýetenni yani büyük sebäpleri
Şonnalaktır ýokary bilim berip bören giden bir kontingent bardyr. Ýokary bilim diýip topar 15-20 mi? Belki de ondan hem kendiräkdir. Uniwersitet, institut, şoňa meňzeş akademiýa nemeler bardyr. Şolar Türkmen jemgyýetiniň bir-iki kuşak belki de ondan hem kän yani geleceğini ýok etmäge iň uly goşan gatlapdyr. Bunu gatu görtünler, ýuwaş görtünler sebäbi bir kuşak da jahil yetiştirip bilsen, o jahil ikincisini, üçüncüsini, 20-nji özü yetiştirýär. Ödüm gitdigiçe de öňküsünden erwet bolup gidýändir. Şu wagt Türkmenistany hem 3-nji, 4-nji kuşak nemetini o edip daýlap bilirler. Başka nemeler bunu ulanyp bilýärler. Bu tömürme üçin iň gowy bir poligona öwürdiler de Türkmenistany isleýän özüne bir nemeti nemetine güýji ýetýän güýç Türkmenistany rahat tömürüp bilýändir. Tömürüp ýörler. Şuna çennem şeýledir. O bir gaýlygan ştat, şoň üçin Türkmenistany öz elimizde almalydyr. Şular ýalyp owaň peýda bolýanyň hem sebäbi şudur. Şul adamlar şu ýaşaýan ýerler şulaň watan ýeni ýerleri bolmalylar. Şeýlem. Bu watan ýa görülen ýer. Bundan gaçan gutular, duran tutular diýilen ýalak deme. Ştaýnyňa da bir dogry eýçiligi ýokdur. Şoň üstünden gerek wagty traktor sürdürip bilýändirler. Ştaýp bir proýekt geldi diýip üstünden rahat nemedi. Bu ýerem şoňky ýalakdyr haýat galdyrsa da, duwar galdyrsa da, oňşundan bu kulýany ýalak edip bolýar. Gün geler şu taýdan terk etmeli bolýar da. Türkmeniň düşen ýagdaýy şoň üçin täze Türkmenistany täzeden gurmak diýilýär da. Täzeden gurmak üçin şo institutlary, döwlet institutlaryny keltmelidir. Hemmesini, onun iqtisadiýatyny keltmelidir. Türkmenistanyň iqtisadiýatynyň bolmajoklugyny, barlygyny däl, bolmajoklugyny subutnamasydyr şu surat. Kemine. O sebäbi ýaşaýyş jaý, sosial ulgamlar hemmejesi iqtisadiýatyň iň uly parçasydyr. Iň uly multiplikatordur. Generirüýçi multiplikator diýilýändir. Men ýa-ni Türkmenistana 3-4 ýylyň içinde, 4-5 ýylyň içinde 1 milyon sanak men oturan villam ýalak villa almaly mümkinçiligimiz bar, şonu edip beren diýip o demekdim. Men Türkmeni sizden ýa başga birini gowuran üçin o teklip beremok kemine. Menem Türkmeni o tiýlän bolsam, gowurýan bolsam siziň diýiňiz ýalakdyr ýa-da tähil artyrak kemirakdyr. Şu teklifin aňyrtynda Türkmenistanyň iqtisadiýatynyň çarklarynyň getaplaryndan biridir. Şol ýa-ni şu milleti o normal şertdäki Ýewropadan belki de üstün ýagdaýdaky şertlerdäki binalar, çaýlarda näçe türkmen ýaşamalylar. Onu ýaşap bolýar, edip bolýar. Indi edip edilýände mene aýdyp oturna. Yani Türkmene 1 milyon sanak jaý, 4,5 milyon, 5 milyonu diýen öý bolýar da. Onuň 100 miňlerçe iş ýeri, o öňümçilik, senagat çarky aýlanyp başlaýar da. Iqtisadiýatyň çarkym aýlanyp başlaýar.
Adamlar işli güçlü bütüçe de yani yönümçülük nemetip teknoloji götüp gelişip onun tüvürüğünü de yayrap başlıyor. Tääre Türkmenistan ilinde sodatları biz bölümde tutuyatsa. Yani o dinet devlet institutları yani doğru düzgün oturdular onu. Mekanizmleri işlep ileri yalak yağdaya getirilerine yani saadetin altyapısı değil ya da hukukun altyapısı. Sodatlar dören vaktinde yani ben aydiyan dağıtılan durumuşa geçirip oluyor da. Böyle Türkmenistan Näme şonu eden ok. Döwlet ba bolsa şol yetmellen. Men taparagy bunu bilýän bolsa taparagy profesor däl. Alim däl ýa-da üýtgeçik bir neme däl. Şu zatlar bilýän bolsa döwlet diýilýän edaraň içinde bunu bilýän milyonlarça adam bolmaly. Men şol milyonlarça adamyň biri bolup bilýän. Misal üçin. Men bilýän bolsam, şunu edip bilýänem bolsam, şol milyonlarça adamyň köpüsi şunu aklym getirmeli, bilmelem. Ýöne näme üçindir ýok. Ýok bolan üçin Floriýala gowadan ibarat bolýar da Türkmenistanyň 80-85% ne Floriýala gowalardan ibaratdyr gebine. Ente bu da yani köçen yemeğin bir suduru bildirýär da. Ýöne bu da atlam sudur bildirmeýän ýerlerim bar. Biz o Balkan tiýagy dedi, o çykdy. Ýadyňa düşýärmi kemine? Yo, Hudaý berdimi taýdy? Hudaý berdi diýip Hudaý berdi. Hudaý berdi diýip bir oğlu var. Gumuň içinde. Gumuň içinde. O başga da kän. Öyle bizim yani Google'da indi siz rahat bunu Türkmenistanyň hem bir ýerine tiýagy edip bilýänsiňiz. O tiýagy edin görüň o beret ýemesini o ne Tääre Türkmenistany ýa üçin gurmaly diýilen nemeleri onuň şuna gitdi näýilep bolar. Gaty şuwa da erbet şunu Türkmenistanyň ýagdaýyny dil bilen bir surat çekmeli bolany bir aýlyga işlemän neme diýende. Onuň bir kepde de ýödüň alyp bilen okda. Ýöne men size düşünükli bolar ýalak. O täzece hereketlerden ýa-da faktlardan o sidem yani tarihi atlacak olup o kelläňde agram salyp görmedi ýalak. Demeli düşündirýin. Ne Gorjogda yani Göktepe bilen Büzmöýüniň aralygynda Bagabaragyň garşy tarapynda o Ahal City diýip şäher salynýar. O akylly şäher diýip at berilendir. O bir tarapdan seyretsen o şäher salýan orada o da akylly bolsa bir gowdat diýip düşünüp bolar beýlen. Yo, ne şu taýda bilmedim 50 miňlukmy, 60 miňlukmy, 100 miňluk adam ýaşar ýalak bu şäher gurýarlar. Yo. Indi okey gurýarlar. Ýöne 40-50 kilometr Gunwa taraf o bäherden tarapa neme dersiň bolyn çağalar köçede eli boş şişeli geçen maşinlerden avtobanda su dilýändirler. Çörek del su dilýärler. O bunun on tebäbini ocağa çağalar bilen okda. Ýöne tapara şu oturan ýerden tutaýdyny bilýär da. O näme üçin çolar bilen ok. Yani şäher planlaşdyrýan ýa gurýan 50 miň 60 miň halka o jaý urýan ortaň tuğ bolmaly da.
O su almak üçin skvajyna diýerler. Onun beşerden. Şu skvajynar o dağın etegi o su çykýar. Ýöne o su bir ýeri demesini köre diýär-de. O Türkmenistanyň olar ýalak nemeler tarihde kän etdiler. Biziň ýaşymyzda akylary bilýändir. Bagyrdan Aşgabatda gelýärken o Zalatoy Kuluç diýip bir neme tuak ýatdy. O ýan başyň ýokurtyndan gelýän nemeler. Şol ýem 70-nji ýyllarda ketildi. 70-nji. Ýokurtyndan skvajyny aldylar da. Ýan baş tarapdan. O ketilýände de pöwrüde şonda alakdyr. O su bar, ýöne su çoňsuz däl, o bir ýerden alsaň başga bir ýerde. Ýani tebigi üstüni doldurýan nemesinden artyk debetde alsaň o taý gurýar da. Wagty geçmek bilen. Şo ahal siti o gurulmasa bir ýalgyşda olar ýalaklar gurbollar, şolar ýalak owak waka olar ýalak şäher gurmak özi günäde. Günäligine meter imkanlyk taşy diýýärler. Bular ýalak birowy ko'ollar ýene de ýaşy, bular ýalak 60-65% halkyň şunda ýalak bowlary ýaşap ýördi. Bu ýen jenaýet. Imkanlyň daşyna çykýan jenaýetde. Olar ýalak adam meni bilmedim köçekde kedekler bölürüň dedi. O günäý iş edipdiň diýjek adam bolmam kan ýa. Şu derejesini aglatmak üçin aýdýanlar buny. Kedeklep bölmäňiz hökman däl. Buň sebäbi ýa-ni Berdimuhammedowlerden nämelerdendir düşünýär. Ýok. Buň sebäbi Türkmenistanyň ýokary okuw berýän guruluşlarynyň biwesi. Türkmenistanyň nemesi. Şu güne ýeten ýagdaýy, ine ýoldaş muallimler, rektorlar, prorektorlar, doktorlar, doktor nawuklar siziň ürünüňiz. Türkmenistanyň şu ýagdaýa gelmeginiň nemesi siz Türkmeniň 100 ýyllyk gelejegini körelden köreltmäli iň uly goşan Türkmeniň gatlagy bolýar. Gynantagyň şeýle. Ýöne bu tersine bolmaly, ýöne şeýdinki şeýle boldy. Buňa mektepler, orta mekteplerim giýýändir. Ine şolaň miweti, şolar ýalak ýanky aptal akylly şäher proyektlerim şondan gelýändir. Şol adamlar diýetdi. Başga bir däl. Bu samsyklaryň akylly şäher guruşy üýtgeşik bir zat sapara. Akla sygyp biljek zat. Ýok, Guronam hiç olin bir töpör demeni ne uğrat haliyadın. Yani şu çağızıkları gözüne getip koy, ya köşeye çıkıp tuğ dilyadır. O geçip var yani İran'dan bir Türkiye'den bir başka yerden bir yük çeken maşinlerden o çağızıklar eli baklaşkalı. O tevani olurum bilen o şoför olurum bilen o Türkmenistan ıstı bir yer diyedi. Yani bir tamsın akıllı şehir kuryandan haberleri yok. Üstünden geçip giderler onun akıllıdığından bilen oklarda. O Türkmenin kuruluşu demesi yeten yağdayı şu. Bu da atlar düzeltmek için bu Türkmeni yani terdir kurmalıdır Türkmenler başkası olmuyor. Evet düşünülmek kıyınlar. Akıllı şehir beherdenin tuğulu yok etti deyip kelletini alıp bilecek Türkmen. Kuryanın yani yemeğine seyredip oturandırlar. TikTok'tan vardı. Bana biri iyi verdiler. Sağ olsun. O çok yönü sebep netice nemesini bağlap bilen okulurda. Devam edenlerini. O beherdenin bir etini atsan
tuğ çıkyandır. Kärdilen inkän ýeri şu bärden tuğruklardır. Dağ, baňyrys dağda. Şu taýda da suw ýok. O suw ýoklugynyň sebäbi bir ýerden näme? Başka bir yerden alýarlar-da. Ýa-ni o gapydan bolmasa beýlek gapydan diýen ýaly. O diň şu tebigatyň bir demesi bar, şonu bozsaň bozulýar. Bäherdeniň aşağı dağlaryň aşağı duruşyny derýä ýalak demeler bardyr. Bäherdeniň köli bar, yaratdy. Şu taýlar şeýlere. Sapara 3-4 minutymyz aldy, soň ildeşlerimiz bilen demek başlarız. Sonra olara hem düşüncelerini alıp. Şimdi sapara ýaň men deme aýtdym. Soň sizem o bir zat aýtdyňyz, şu ikisini birleşdireýin. Bir bina, misal üçin bir ministrligiň ýa-da bir institutyň binasynyň barlygy şu ministrligiň ýa-da institutyň barlygynyň manysyna gelen ok. O bolmanan bilýär. Ýa-da o şol tersine bolup bilýär. Misal üçin bolandan o bolmadığından erbet bolýar. Şey diýeli, ýene Türkmenistanda o döwletiň ýoklugy bir ýana, ýöne döwletiň ýerine bar bolan adam halkyň garşysyna işleýişi bar. Türkmenistanda o institut var, o binası var. Ýöne hakyky institut däl. Näme iş edýärler bunyň içinde? Töňe ýetişdirýärler sapara. Öder pul gazanýardyr ýöne. Özleri pul gazanýar. O töňe ýetişdirýärler, ondan soň o töňgelere mine şunuň ýaly owa döre diýerler-de. Yani şu etrafın bir häkim bardyr. Şu häkim töňe, o töňe nerede ýetişipdir? Türkmenistanyň o sözde institutlarında ýetişipdirler. Ýa-da şeýle, ýani bu bir ýurdun, bir milletiň barlyk we ýokluk meselesidir. Bu gaty neme diýerler de sapara araplar enejitten diýär. Enejitten diýmek o men jiddiýim diýär. Gaty o jiddi seretmelidir. O bularyň gerek cezalandyrylma, o işleri bolsun gerek o şularyň eden işleriniň o bolşýalyk orta çykarylmagy gaty möhümdir. Indiki gezeklere gaýtalanmaz ýaly. Bitirdiler. O tarihte yitip ýok bolup giden gatkan jemgyýetler bardyr. Nädip yitip ýok bolup gidýär diýip sorasaňyz, ine jogaby Türkmenistanda bolup bitýän zatlar. Şeylerek, o iyilleşler sizin ýuwaşlyk bilen soraglaryňyza we o pikirlerinize ara alyp o gurrun ederiz. Şeylerek, o ýagdaý sapara ýöne biz munyň näme üçin gurrun edýäs? Biz muny o düzeltmeli diýip o gurrun edýäs. Ikinciden hem o düzeldip boljakdygyny düşünýäs we boljakdygyny bilýäs. Bunu özem sapara şu wagtda bizden başga edip biljek adam ýok. Aktivistlere çözdürecek bolsalar o meseleni de olan başa barmadı yani. Aktivist meselesi olmadı innem. Aktivistlere kutusuna, izine kutuğa salıp başladılar da. Şeylere yani meydan açılıyor. Son başka da neme alternativi yok. Başka çıkış yapısı yoktur. Şoňa düşünmelidir. Bunu edip bilýän etmedi. Şoňa da kömek, yani el uzatmasaňyz, bu şantyňyza eliňizden giden soň bunu iňal bolýanlar. Yani bu tebigatyň ýa-da taryhyň bir nemesi bardyr. Giden gidýändir. Onu bolýanlar. Ýygyna alyp bolýan olsa alynar diýne şu datlary 92-nji ýylda şu döwletiň düýbüni reformalar bilen tutulmasynyň
ilk kadıklarını kakıp başladık da. O yer su reformatundan başlap. O şol edilmän beýleki reformalaryň edip bolmajağını biz gowy düşünýärdik. Açyk, aýdyn düşünýärdik. Şoň şeýle boljagyny dile de getirýärdik göni. Medine adamlar däl biz o bizim tetimizin ýetýän ýeri töwerimiz öz Tridamda ýetýärdi. O bizi gazetde jurnalla çıkarıp ya dinläp demetçek bolup bören adamlar ýokdy. O gydyklanyp bören adam vardy. Şo datlary ýedýän adamlar o birekden neme geçýärdi. Ýöne geljegiň şunalak boljagyny biz edil ýöne 2-4'lüğü ýalak bilýärdik. Onu dile de getirýärdik. Ýöne bu zatlary o ýa-da dolap bolan nokta. Şuň ýagdaýa tidir ýa-da dolap bilmeýär. Diýen gidýärdir. Bu soňky şantlaňydyr. Ýagdaýa trewi şeýle soğukkanly ana dil berende bu zatlar görünüp durandyr. Onuň öýüňiz etmeseňiz başga biri bunu edip bilýänler. Jemgyýet öýüdi, öz jemgyýetini öýüdi urmaly. Birini gurup beren jemgyýeti, siziň jemgyýetiňiz bolýanlar. Şoň üçin buňa siz ýokman gatnaşmalysyňyz. Gatnaşman birileri etmeli olany o edip bilmediğilen neme yok, ederler oluyor, sizinki olmaz. Evet, yine de yani kırada ortamız. O da bir kuvvet değil. 1000 ýyldan bäri gyrada separat düşüp bilseler. Şeýle. İyileşimiz ýazypdyr, suw meselesi gaterwet ýurdun içinde hemme böwrek keseli. Şonuň üçin diýär. Ýa-ni daşoğuzdan habarlaşýanlarymız gurrun berýär. Suw diýä içer ýaly bolmady diýär. Ýa-ni şu ýerden çykýan suw bitdikçe neme diýär-de. Şorlaşýar ýa-ni. Zeydi ýa-ni. Şorluğundan metler kemine yerin aşağı diýmek ýa-ni suw ilk bilek ýokurdan ýagýadan aşak gidýär. Taýyn ähli suw çemlendi o. Yo, yani yağmasa da sen tuğuru deryadan alıp, yani kanaldan alıp, tuğuru onu yeretin yani. O sen yer tuğurunda adodunu veriyen, fosforunu veriyen, beyleki dökününü veriyen, o difilasyon ediyen paktekken oldun. O değerlerin hemmece yine de şu tuğu, yani yerin aşağına gidiyor. O senin bir yerinden bunu kadıp, yani skuajını çıkarıp, tuğ alyan, içiyen. Sen onu neyden tağı olacak? Mümkün değil. Siz ne tuğun eyyeti, ne yerinizin eyyeti, ne tevigatınızın eyyeti, yalak golün yönü, yani hakiki eyyetçilik gözüyle veredin yok. O yölürsünüz, başka nemeti yok. Ähli keseler şol ömelerden gelýär. Yani içýän şo bolsa, ýani imetin şoňa meňdeş bolsa, üstüňden jokrumy ysty o şorludan ýeriňe o şemal gelse todap duran bolsa, o da ağzyna urnup giyip duran bolsa, o tide başka merk gerek. Ýaş ortalamasy 47 bolar ondan soň. 60 ýaşan adam garry diýerler. Ölse de bolar diýen ýalyk beýan kabullanıp durýar adam. Arkaýyn 80 ýaşa. Sen adamlarınız bunu peýda edýäňizde, evet. Men Alman taşına çıkardınız da. Men ne Şweýetýan gül ýalak ýerine ýaşap ýörün.
sığdırman çıkaran adamıyız men. O tiyalık fikir etmem soň ya şuna getir. Kelläňi Onu ütkäpdir diýip çykardylar diýäňizde. o kime yamanlyk edýäňiz? Suratda bir ýaşyl zat göremok diýä. Agaç ot o ýokmu taýda diýip sorapdyr ýaňky suratda ýyldaşymyz. O darganata ödüm sanki Am derýanyň Deri. etegi aslında şu taýy. etegi Yo sapara şonuň bir seretdim bir 50-60 metr aňyrsy ýaşyl o meýdanlar bar. O taýdan bermeýän ekenler. Adamlar o taýda ýaşadan oklar. O taýlar boşdur. Ýaşyl, gowy, otlak ýerler. Boşdur. Adamları çöle çıkartdyrlar ýani düşünip bilýäňizmi? Yurt, o sizin yurdunuzmy ine sonra. Indi ýene bir zat var. O taýy ýani agaç ekilmeýänliginiň sebäbi o taýyň ýaşaýjylary o taýda däl. Olar entek taşary ýurtda pul gazanyp berler öýüne. O içine gutarmadyklary bar, entek o haýat örüp başlananlar bar içinde. o zaýlar salmany da kimini onu näşil işlerinde yeten o. Hawa onun ýyl daşynda şu jaý gurmak üçin. O Talyan zaýlara mine şolor ýalakça. Hawa. Soň ýene bir näme gelmeli sapara canlılaryň demesi näme diýeli belli başly edýän zatlar bar-da her bir canlynyň. Adam şolardan aýratyn sunwata o sövda ýene näme diýilýän bilme üns berýän bir canlı beýlek canlılara görä. Ýöne sunwata hawa sövda bilme ýene başga zatlary üns bermesi üçin birinji o saglygy ýerinde bolmaly. İkinci garny dok bolmaly. Üçüncü öýü bolmaly. Şu 3 saat bolandan soň ine otomatik başlar, o daş döwrüni gülemeker, ýolam ýasar. Ne Türkmenistan'da yolun ya da insanlığın umum aýdaly zapara yolun bir insanlığın bir bölegi. İnsanlığın ýoklugynyň sebäbi halky ýöreýte aç goýýarlar, pulsuz goýýarlar. Ýa ýurtda ýanky ýerde näme üçin agaç otu ýok diýseniz, bu adamlaryň entek agaç ota nowaty ýetenok. Ona näme ederler ýöne bilmedim. 10-15 ýyl diýdi sapara, 10-15 ýyl bolsa. Ya da şeýle. Ama ýyldaşymyz ýazypdyr, açlyk, işsizlik şygary bilen çykypdyrlar diýe. Ýola netijede diýe habarymyz hem ýok eken diýe. Kämätden habaryňyz ýok. Tek habaryňyz ýok zatlaň bilmedim soňuny. Soňra ýeter ýadak däl, o gaty näme? Daşyndan teredip gen görýän mene gaty. Suratlara da näme üçin düşünen oklar diýilen elektorlar çykýardy. Yo düşünmez ýaly edipdirler üýtgeç. Bir. Şo ýokary bilim näme? Bilim sistemasynyň nämeti biwedi bu zatlar. Yo men bir zada içinde hayran ine doktor nawuklarym bar kemine gen görür. o kitaplaryň bir ikisini okaga gördüm. Doktor diýip o ýanky söz ulanyp bolar da ýani hakykatda dälmi, ýokmy? Ýöne bir neme bar sapara. Köp ýurtlarda, ýurdun içinde, ýene Türkiýede de batkan üns berýände, ýurdun içinde edip bilmedik zatlaryny daşyna çykyp Ýewropadan ýöre diýerler-de. Türkiýanyň halky şonu hakykatdan ama bir watan söýgü nemesini görüp bolýar, näme diýeni düşünüp bolýar watanyň. Daşyna çykyp şu düşündürmäne dowam edýärler. Indi Türkmenistanda şonu eden adam gaty az seýrek. Mysal üçin ýa-da institutda o akly ýerinde bir adam molim bolmaly, iň bolmanda bir ýa-da suratda gören owamyzda ýaşaýan adamlardan tapapdyr. Eýle dälmi? Indi bular bolup duran zady ýurdun içinde bolup bitip duran zatlary o görür, akly ýeter. Ýetýändirem. Ýurdun içinde çözüp bilmesem, ýurdun daşyna çykyp çözmän has efektivine biz çykyş edip başlanan wagtymyz ýa-da orsun nemesiniň
protokol kellesi bilen edilen iş vardı. Yurdun daşında oturan yerinizde uzat edip bolýarmy? Yurdun daşında bunu etmeli değil, yurdun içine gitmeli deyip aydiýarlar ine. Gorkyan zatlar şol. Güç, köplenç, içinde değil daşında bolup bilýär bir zatın. Güç içinde değil daşında bolup bilýär. Şonuň üçin. Yo içinde bolyan yerim bolýar kemini. Öňe or kellen içinde bolýar. Ýani üýtgöz Yani şu ilki beynine bolýandyr. Şu kellen şonu alıp daşa çıkman gerekildi. Yurdun içinde edip bolan ok. Şonuň üçin kelläňi alıp daşara çıkarmaly şu kellen. Maksat şol. Bunu yine yörüýt edýärler. Ýagdaýlar şeýle. Ýene ýerleşimiz ýazýar. O internet yok. O yurdun içinde nämäniň akylly şäher diýe. Olan bir näme? Aýdylmaly zatlaryň biri ýöne şu da vardı. Akıllı şäher kimler gurýar diýip sorasam bawaraklar. Demes çıkacak da sapara yani Berdimuhammedler diýende yani akıllı adam akla gelen ok dünýäniň hiç bir ýerinde de. Habarlarda da görün yani jurnalistlerin kommentaryalaryny okan men näçesini okap gördüm de. Şolara o akıllı diýen adam yok. O akbak diýerler. Aýlawly ýol bilen. Geçen bir hemen görkezdi. Kemine bu Berdimuhammedlerde hiç fark yok. Onu yörüte diýerler, şolary tamsyk görkezjek bolup diýerler, tamsykdygylygyň bowda ýalan zat däl. Eline hukuk yok şularda men şoňa ýa düşünme kynra oýdýar. Sebäbi Berdimuhammedow iň bärkidiki jijek nemede pasport berip bilen o halkyna. Şoňa güýji ýeten ok. Bu şonu etdiren oklar. Bolmasa pasport bermeliligini ýa-ni diş doktorum bolsa bilýän bolmaly. Ýa-ni bir sen raýat diýmek elbet zatda. Sen watandaşyň pasporty bolup bilmede. Şoň güýji ýeten ok. Şu babaratdaky jaýam ýa-ni kompleksen talap edýän däl bolmagy mümkin, ýöne tallarýandyrlar. Oňa adyna da ýörüýte güllürme üçin akylly şäher edilip demedýändirler. Onuň şonalak oýunlar oýlanýan bolmagy gaty akmalda Türkmeniň eline däl, gaty görünýär-de. Bolmasa ýa-ni bir jemgyýetiň şu bolýan zatlara düşünmemesi mümkin däl. Kemine. Yani şu taýdan bir 10-njy, 5-nji, 8-nji klasyň çagaty ýygyny teredenle şu zatlara düşünýär. Şu zatlar nemeden? Olar universitet, institut torpörlere. Bunlardan daşary ýurtlarda o simpozium berip börenlerim ken. Yani dargana taň ýa-ni owasyny bilen. Ya Hudaýberdi owasyny Balkan neme Hramow Balkan giýewitdir. Balkandylar nemeti. Balkanly giýewlerimiz şeýle bol. Yani Hudaýberdi owasyny bilen okdur öýdýär. Bilýändir. Hudaýberdi owasyna bir ýa-ni suratyny alyp görkezdiň ýetleşlere Türkmenistany tidem Ratiýaha dedin. Iň ormanna ýa-ni suat Google'dan edip bolýar-da rahat. Google'dan gözläp tapmak isleýänler Nirdete Nevit Dağı şäheriniň Demirgazyk gün watarynda ýerleşýär. Şoňa dogry gözlän. Ýalňyş bilsem şo taýlarynda. Hudaýberdi. İşsiz, ýolsuz bir owa. Menim pikirimçe bizde çağalar ve işgärler bilerek ýörüýte günüň aşagynda çäre diýip tutýarlar. Sebäbi mankurt kinoda da günüň aşagynda
pamitini yok edýärler diye mankurt diýip bir kino var Sapara bilýän bolsaňyz. Ya Kellesine de bir zatlar geydirýärler mi derim mi näme mi? O deme goýunyň neme Ýa. garnyny O ýapýar. garny ýapýarlar günüň aşagynda goýýar. Bizdäki günüň aşagyna o çykma çäresi beýni. Garny ýapman edýärler. Entek o yetenoklar ýöne o garnym ýaparlar. O biraz garaş. Owa bu ýöreýte bir halkyň biýilini döwmek ýani mertebesini o ayaklar aşagyna almak üçin edilýär bu zatlar. Bunun bir manysy ýok. Şeýle bir zat bar da Sapara. Men ine şu wagt owa ekrana çykmak üçin Sapara ekranyň öňüne gelip oturdum, dogry dälmi? Soň bir näçe o zatlara basıştırdyk, owa endegem owa basmana dowam edýäs şu näme göneferin alyp barmak üçin. Yani her bir edilýän iş bir sebäp üçin edilýär. Bir zat ortağa çykarmak üçin. Günüň aşagynda oturan owa çäre diýip ýa oturýan çağalaryň owa şu eden işi näme sebäp bolýar, näme zat çykarýar, önümi çykarýar bular. Bir edebiýat mı dörýär o taýda, sunwat mı dörýär? Näme dörýär? Yok şu akıllı şäher proýektir de bilýän injenerler dörýän bolmagy mümkin kemine. O biz bilemdik. Doğru. O ýyldaşymyz ýazypdyr, men bu taýda bir ýeri bar, şonuň üçin aldym. Saparasyz bireýän bu zatlar barada aýdypdyňyz, indäm siziň aýdan zatlaryňyz hakykat boldy. Ol ýerde adam ýaşamaly hem däl diýe. Şu taýa ol ýerde adam ýaşamaly hem däl ýerine demedeli. Yurt Sapara adamlar häzir bir neme döwrüni geçirip durlarda. Daşar yurtda entegem işläp bolarmy bolmazmy diýilen soragyň jogaby ortağa çykan ok. Sebäbi bizde bunu düşündirýän media bolmanlygy üçin, uly bir media bolmanlygy üçin ýa bu zatlar öňünden owa düşündirip öwredip owa bilen oklar. Bunu nädip bilýär jemgyýet test edýär Sapara. Bir ýa-ni 100 000 200 000 adam o gurbany gitmeli, ýalňyş neme näme diýilýär, çıkalga. O iýlik tejribesine dälen öwrenmesini öwrenmeli. Owa öwrenmeli. Baraz gidip bir ýerler ýanmaly. 200 000 owa 100 000 adam ýanmaly. Pasportdalar owa Türkiýeге geler görür alan pasportynyň çonça pul berip owa gynanyp alan pasportynyň bir garşylygynyň ýokdugyna düşüner. Owa indi ýaşamaly däl diýilip durulan ýurt soň ýaşamaly demesi şu taýdan çykyp başlaýar da. Indi bunun Sapara aýdyň ýadyňyzdan çykjak bolsa men ýadymda hemme adam edýär. Yani gowy döwletleri, ýurtlary, mekanlary edýän adam, ýöne gowy ýerleri dowdoga öwrýän adamlar. Bu zatlaryň hemme jetiniň aňyrdyna adam duda. O siz haýsy tipinden mesele şo taýda. Haýsa ýakyn. Ýykýan, ýumrýan, dargadýan, tozdurýanmy ýa-da döredýän, yaradýan, urýan. Deme ýakyn şo zatlar. O arada da aýdarýaly Sapara pikirim kän ýöne oňa girmeýin. Yeri gelse demedeyin. Indi şol o yurtda o ýaşamaly däl diýilen yurtda o ýaşamaly ken diýilen netije gelenden soň o gaty ýene bizim hem o gorkan zatymyz o bolma nemesi gaty ýokary. Indi Sapara emekiniň raportlaryndan käbir ýerlerinde geçýär-de Türkmenistanyň etraplarynyň guruluşy hem zatlary analizleri ve bir etrapda häkim bar, etrabyň o ýeri bilen toprak bilen gyzyklanýan bir başlygy bar, arçyny bar, soň ýene de prokurory, ýene nämesi, şonuň ýaly bir kollektiwi bar Sapara. Ýani totalitar rejimiň
bir etrafa bir kiçirek yere oturdan kollektiv var. Indi bu kollektiv tanalya ve ilmidamada ýigrenilýär şahsa seretmezden. Misal üçin etrafyň häkimi Wezipäni ýigrenýär. Wezipäni ýigrenýärler. Indi şul adamlar ýurdun içinde ýaşamaly kendiyle kararı gelen wagty o karara da ýöne ýere geljekler. Tupiga çykjak da ýa-ni çıkmaza çıkılandan soň karar berjek. Bizim ýurdumuzda da 12 trilyon pul varmış. Ýoksa diýiljek de bu işe. Ondan soň gelerler, birinji nereden başlaýar? Hiç kimin Aşgabat bilen Berdi Muhammed bilen işler diýär. Birinji şo ýanky etrapdaky totalitarizmin wezipelendiren adamlar bardyr. Wezipesi. Şo taýdan başlajak. Bunun netijesinde de gaty kän kanlar dökülip bilerse bu neme däl, eýem kodlanan taýar. Yani MK'nin raporunda şeyle bunu öňüne almaklyk gerekli diýip bir näme gelipdirler raportda. Şonuň üçin ýanky sud nemesini güýçlendirmeli. Sud usully ýanky bir medeni usulda ceza bermen usulunda öğretmeli ve şonu köpçülüğe düşündürmeli. Eğer şonu düşündürmesek ýurdun içinde 100 000'dan gowrak adam totalitarizmin hyzmatkary ölme mümkinçiligi var. 100 000'dan gowrak iň pes berilen nemesan. Şonça adam öldürülecek. Dine özleri däl ýanky jahil jemgiýetlerde şeýle bir zat var. Bir başlan soň soňuny getirýärler. Çağa çugasy bilen gyrma mümkinçiligi var. Indi şu raportda gaty korkunç zatlar var. Yine ýaşamal däl diýilen ýurt ýaşamal diýilip karar berilen wagty boljak zat bu. Ýyleşler. Gözel ýyleşmiş sawal. Käbir neme zatlary ýadymyza düşürýäňiz. Şunun ýaly zatlary ýazylmasa bunu aýtmak ýada da düşmez. Şeylerek 60 ýaşda kesel bolup hassahana varan hassalar gön aýdýarlar doktorlar senden ýaşlar bolup senden ýaşlar ölüp gitdi diýip maral berýärler. Sen näme ýaşap ýördiň? Sen näçin ýanky ütköşük bir ýagdaý sapara. Indi bir neme gurrun verdiler. Hayran aldım. Ýanky bolup biljek bir zat ýöne. Hayran aldyrjak zat ýöne şonda da. Hassahanaların her bölümün başında zawedüşi diýär-de. Baş jogapkar mı diýilýär ýa bölümün jogapkary diýeli. Düşnükli olur ýa. Soňra glavraç bardy orda mı? Şu her zawedüşi diýilen adam her ay $1000 glavraça bermelimiş. Bütün hassahanalar şeylemiş Türkmenistan'da. Şolar gerek o adam öldürgen bolsa, o adam diýreldigen bolsa şo puly tapmaly. $1000 glavraca vermeli. Olaram alıp yani piramidan ýokarsyna dikelýän ekende şo pul. Näme şu bawarat metod diýilýär şu. Kemini. Näme şu Berdi Muhammedow özü Minzdrap bolan adam. Soň giýden daha düş. Usul çoňky bawaratdan demedi. Soň ine o taýda hassahanalyk meselesi ortadan aýrylýar. Ýok, ýeme bular ýanky näme diýen tebigaty aratsalaş näme ýalak bir hassa adam näme gerek diýip ölsün gittin ýa. O pulu bolsa bersin diye biraz alaly, soňra bölülür diye de şey. Maksat o taýda pulunu almak ýanky onu kesel bejermek ýa neme däl. Gudrat diýip bir ýyldaşymyz ýok boldy arada. Kömek sorap çykdy, kömek iyi verdik. Ýyldaşlarymyz jemledi, üýşürdi. İyi verdik. Şu pul gelenden soň birazrak seredipdirler, sapara birazrak ýagdaý gowulaşyp dursaň
Şo gaýta-gaýta aýdýan zatlary ölýär bu diýär. Indi şo taýdaky medsestralaryň hem ses ýazgysy bar sapara elimizde. Ölýär diýip aýdýan. O nämesi bar bu, näme kesel bar diýip soradyk. O keseliniň nämedigini bilen oklar aýdan okýan. Aýtmaýan bolsa bilmeýärler-de. Ölýär diýär. O size baran ölmeli. Ölýär diýip aýtmaň. Sen bilýänliň üçin aýdan onu. Size baran ölýär. Şonuň üçin aýdýan onu. Katı inançlı bunu adamlar isleseňiz islemeseňiz düşünmeli bolýaňyz. Yani kelläňiziň içindäki nemeleri oýundurmaly bolýaňyz, onu biraz çalyşdyrmaly, işletmeli bolýaňyz. Şeýdibem bir imtihan ýalak neme ýuwaş dönmäňiz gerek. Oşoňa ne kömek etjek bolup ýörüs. O kömegim isläne berip bolýar, islemeýäne kömek edip bolýan näler şoňa aşagyny her tapar çydyp neme diýen. O kömek islemeýän adama kömek edilmelem däller, edilýänem däller, netije de berýän däller. Siz ýanky owalardan ýanky görkezlen dargana taň owasy bar. Dargana taň özü o sapara, owasam däl özü şol. Merkez şol. Owa merkezi. Vay anasını, vay anasını. Köçäni ikä bölüpdirler. O täze ýerine, şo täze ýanky durmuş gurup çykyp gören ýaşlaryň raýony şol. Молодёжный raýon, ha. Ýaş çatynjalaryň raýony. Dargana taňym. Ana. Türkmeniň geleceği. Geleceği şo taýda. Ertiri. O men başyndaky aýdan da adam bir adamdan çykardym kemine. Ýanky dargana tabilen. Owa şo ýanky şeýle owalar döreýär diýdiňiz deýne. Owa şondan çykma islegiňiz bolmaly. Şo bir isleg göremeli. Ýanky ýok ýaşajak diýsen şol owaňyz ýeriňizden alýan adam ýok. O dowam ediyor. Endi bir sapara bir makaladan bir zat görüň beren belki. O gyzykly bolmandylar ýöne şu tema bilen baglanyşykly. Amerika ikinji jahan uruşundan soň Ýaponiýa bilen Germaniýany ayağa kaldırdy. Hem ykdysady hem beýleki hem kömeklerini berdi. Ýaponiýanyň häzir reçelliğinem arkasında hemme tarap bilen Germaniýa birazrak Ýewropanyň merkezi boldy. Ýene de bilelikde ýöne bu taýda Amerika şolara kömek edip bildi ýöne ne Owganistana ne de Iraka kömek edip bilmedi. Bunun sebäbi näme diýip sebäbini demedidir makalada. Sebäbi bilen gyzyklanýar. Sebäbi şeýle Ýaponiýa bilen Germaniýadaky halk öz başındakylary günäkärläpdirler. Siz sebäpli biz şu uruşun içine girdik, kan döktük, kanımız döküldü diýip bir siyasi syn berýär halka. Sapara. Indi näçe 79-njy ýyldan bäri uruşun içinde bolan Owganistana Amerika barýa bir hökümet gurup bilen oklarda 20 ýyldan bäri dogry dälmi? Uruşun içinde. Amerika barýa o hökümetine bu düzülüp bilmän duran hökümetine o düzülmesine kömek edýär. 20 ýyla şo taýda uruş bolman o bir bomba partlamalaryň daşynda ýöne uruş ýok. Uruşsuz ýagdaýda 20 ýylda 2 trillion pul harçlaýar. Ýene de şolaryň garyp ýaşamagyna sebäp bolan adamlara aşyk bolup ýaşaýarlar. 20 ýyl boýunça şolary şo ýagdaýa düşüren adamlary neme o taýda o makalada onu diýmek islemeýär. Meniň çykaran zat makalada diýär. Hiç haçanam öz zalimlerine aşık olan millete kömek edilmeýär diýip ýazýar. Makalaň nemesi şol. Awa şeýle-de. Üýtgeşip. Awa. Ýöne kemine bu zatlary gürlemeler ýani jemgyýet
fikrini paylaşmalılar. O da gurulun bilen medyada Türkmen gurulayan yani fikrini aydayan bir cemiyet derler. Ya o içini gepledip görün için bil Türkmen yiyenlerler. Onlar yalak demesi vardır Türkmen'in. İçi nemedir? Kümsükrünün büyük tevapları şu taydandır. Son beyli olan son anam ortadan yuvaşlık bilen yok olup gidiyenler. Anam yok olsa hiç şart bolyanlardır. Akılım sizden uzaklaşandır. O özünüzden çok yani içini uğurladık görün. O bir neme uğurlayanında. O Türkmen'in demesi hem de adı görünüp durandır bolun yani bilmedim uzaktan seyredem son görüp biliyasmi içinde yaşayanlara devam edindir bilemek bu da atlar görüp bilen oklar kemine. Yani gürlemen sözcük koyarlar köpesi yani ekrandan aydım da adam aytmalıdır bolun yönü cemiyet öz problemlerini öldü ortaya çıkarmalıdır. Ondan paylaşmalıdır problemani paylaşan son çözgüdü ortaya çıkandır. Ondan çözüp bilen adamlar ortaya çıkar şeyden meseleler yeka şey çözülür. Şu bizim yaşayan bu cemiyetlerimiz var ne şüphetle. Şulağım hem mecetinin nemeti yani çözüp demeti gurlap problemler ortaya çıkarıyandırlar. Debat diyorlar da olur. Debat ediyendirler, çekişiyendirler. Te çözüm tapılayança çekişiyendirler. Soňam yani çözüp bilen adamsyny tapýandyrlar, öýlerine bolmasa daşary ýurtdan alýandyrlar, tapagy ýok, tendir edýändirler, çagyrýandyrlar, bilgir adamlary puluny töleýändirler, çözdürýändirler. Şeýdip meseleleri täk şularda çözülmedik mesele entäm kändir bolun ýöne çözülen mesele gaty kändir. Dünýäň galyn bölüginden kän şulan çözülen meseleleri elementarny alak bolun yani Türkmenistan'da büyüşüne girmeyecek zatlardan. Sonuçta gürlemelidir, gürleyen cemiyet. Yani gürleme de ben gürleyen diyen bolun yani paylaşan o aydın ne doğru etti o yaşlanmış bizden hat nemedir aydın o revolüsiya ilki insanların beyninde oluyor. Rotaydan başlıyor deyip nemedir de doğru zaten ki Rotaydan yani 3 yıl bu revolüsiya devam ediyendir. Siz bilenlerden beyninin içinde bu zatlar. O 3 yıl bundan önkü Türkmen yoktur. O ne düýtgäninizi bilýänlersiniz. Ne şunu 30 yıl şeydip görülen bolsa bu atlar siz nirelek gitmeliňiz. Ne internetin ýoklugyny düýüp sebäbim şodur. O üniversitetleriňiň dereksizligini düýüp sebäbi şodur. Bilim demäň çökürlüğünün sebäbim şodur. Näme üçin çökürýärler? Biz ilk gürläp başlamyzda aýtdy. Näme üçin? Çağalymyzda görýärdik bu zatlar özüm gözümde diýerdi. Türkmen mektebi, ort mektepde näme üçin gowşak diýip biz soňra görýärdik. Denemize tamza gürlän yerimizde näme üçin? Sebäpleri ne? Şu Türkmeni näşe ýalyk ýagdaýa getirmek üçin edilýär. Doğru. Kemine soňra bolsa alaly ondan bunu demede eli. Kän uda çekmeli ýadatmaly. Yo bar. Belki de bizim edýän gurulmamda hiç kime gerek geldir kemine. Ýöne özümüz gurläp oturýar. Yok. Vatikan var. O aslında gysga geçtik o. Yani gysga geçmek mümkün däldi bu meselelere. Halkın 60%'i daşında o jaý näme olur ýalyk o içinde alanlar ýok. Jaý ýok diýe ahasiyeti näme o bahasy ýokary halk aç susuz diýip ýazypdyr ýeldeşimiz. Bir tarapda halk o jaý ýok, ýaşarýar öý ýok. Onu jaý gurmak üçin daşına çykyp 10-15 ýyl işleýär. Beýle tarapda da ahasiyeti kurýarlar. İkisini bir neme paraleli oturdum.
deňeştirin ýanky her türlü edip o ýanky agramny deňeşdirip görüň, göwrümni deňeşdirip görüň. O çykyş taryhyny deňeşdirip görüň o peýdasyny zyanyny. O taýym Türkmenistan, bu taýym Türkmenistan. Kim O şonlar? ýanky Dargan atanyň o ýaş çatynjalar bölegem Türkmenistan ýanky akal syýty de. Akal syýtym boldy, arkadaky syýtym boldy, näme boldy soňky nemesini bilemem. Şeýle soň ýyldaşymyz ýazypdyr o saýatly tanşym bilen o gurrun etdim diýe. Şol gurrun berýär Hytaýlylar Tokoýda hiç haýwan goýmadylar, hatda ýylanlara iýip oturupdyrlar diýe. Bu näme meňze sapara? Senin o melleň içinde haýwanlaryň bolýar, towukdur, o goýundur, ördekdir, ittir, pişikdir tapagy diýok. Gelip şolara o bir gelip iýip gitse. O bir Türkiýeden bir tanışym gurrun beripdi. Kadıköy'de. Kadıköy'de bir port vardır sapara bilýän bolsaňyz. Bilýän. Näme Haydarpaşa portumy, näme diýilýär? O Haydarpaşa. Indi şu taýa diýe Hytaýlylaryň nemesi gelýär diýe-de ol kargo gemileri var ya, Ulbakan. Näme diýerler ona bir markasy ama var. M harf bilen başlayan. O. Men tediýen ýalak. Soň şo diýe gelip nemeler düşürüp soň ýene täzesini ýükleýänçä diýe. Şo gemi şo taýda durýar diýe bir hepde ýakyn wagt. Soň şo töwereng diýe itlerini özlerine öwrenşip diýe soň gitjek wagt alyp gidýärmişler. O dengizde yol boyunca da şu itlerden çeşitli pişirip yiyip gidýärmişler-de. Hytaýlylar. Soň diýe şolar diýe ýa belli başly nemesi barmış gemiler. Şolar gelen wagty diýe şo Kadıköy'ün itleri ýitirim bolýarmış-da. Her gelende itler azalýarmış. Awa gynandyrjy. Türkmenistan'da o safari dip o av demediler bolýandyr. Yani Araplar edýär şu safari dip. Şu av baran ýalak Türkmenistan'a gelen şeýler hak gelýär. Yani bir egzotiski banan respublikalar dip o Afrika diýilýär bolun inni Türkmenistan şolardan kän ýyzy kemine banan cumhuriyetlerinden o geçirdik biz bu zatları. Doğru. O hal burada sapara 100 kron ýeripdir. Ay tuğulama bol halmırada ol var şundan var başka bizim. Kağıt hal bırak bay diýäňiz şol. Doğru ya. O. O iki tane pensioner bolup şolary neme ders alıp çıkar. Toyunda gaýtdyn halmırada şey diýme. İyileşimiz ýazypdyr o bolýan zatlar o kelle sığjak zat däl, o aýtsaňam hiç kim inanmaz diýe. O aýtsaňam inanmaýar, dogry. Nädip bolýar diýip soraýarlar. Ýalan däl. Ýöne biz beýlekler inandyryp ýörmeli däl, biz öz etjek işimizi özümüz bilmeli. Halk özüni bilmeli. Bir de etmeli. Onu başka bir yere etjek bir yere edip bilmeýär. O şu jaýlar gurulypdyr, o biz baramyzda taýda ağaç östürüp bolýarmy ýa deme. Şor toprakdan gurrun edýän ýaly sapara size sorapdyr. Şol ýanky nemäni görüp o adamlar gorkýan bolmaly-da. Renk ýok, ot ýok, ağaç ýok. Ýerde ýaşap bolarmy diýe. Onu diye yaşıllandırıp bolmakan diýip soraýar bana. O, dämet. Hem bir adam edip bolar. Ýanky Dargan atan bir adaňyrty jeňeldir. Bawa. Jeňelin apdalyny todap ýatan ýerde ýaşaýarlar. Bana aňyrty jeňel bolup bilýän bolsa bärden deme bolup bilýän.
Ya o dargan nemen giden cengeller vardı. Hı. O, benim fikrimce diye şeyle bir proses başladı. O toplum ikiye bölündü. Önkü fikirler hem o biraz progresif fikir ediyenler, önkü fikirler ve o biraz progresif fikir ediyenler diye öz maşgalan ikiye bölündü. Düşündürmek için bu nemeden geçiliyor. Öyle bir hasiyeti var. Şu Türkmenlerin Saparayın kümsük diyeniz ya şuna bir deme vereyim, olduğu vereyim. Hı hı. Bir misal bilen. O taraftan orlu verecek mi ya her taraftan? Ee, Yok, yani sizin aydanınıza vallahi verecek. Yani kümsük nemesinde e, şu aydan vaktin o düşünüyor, üyütkömöğünü gerekliliğine de düşünüyor, üyütkömöğünü özlemислeye. Son içinde yani kelleğin içinde fikir o. Yani sana dili bilen aydan vakti hiç sağlam üyütkömöğü diye de. Yani öz içinde giyeceğin diz şunun fikir ne diye. Yani iki bölümde değil o yani şey değil elde ona. O bir taraf entek o fikirlerini dile getiren o. Değil mi bunun demesi. Cemlep bilen ok, yani öğüdü toparlayıp bilen ok diyeli. Adamlar kemiğine bu 30-70 yani bilmedim 100 yılın propagandası bayağı yani kökünü demediptir. Adamlar öýünde bir tüýtlek bolmaly, işde bir tüýtlek, o ýoldaşlarynyň arasynda bir tüýtlek, toýda, märekede üýtgeşürek, o adam yani 5'e 6'a 7'e bölünün. Ol bu psikologiyada ketil hata edilýär. Yani razdvoєння личности diýilýär. Bizde razdvoєння değil, расстроение. Ondan mümkün. Ne şol özünü cemiyet toparlamalı. Adam bir adama toparlanıp bilse, bu zatları çözmek kıyın zat değil. Türkmenistan'ı katı bakım çözüp oluyor. Çözüp bilecek adamlar ama o bildiği o neme de var. Bunu ne edip bolonu bilsen, ne edip bilsen bilyen. Biz ne edip bolonu bilen soň ne edip bileceğimizi bilip otur. Neme diýär? Soň atı anam bilen aýdýar. No. Bundan aňryk gitse de ne herden gyjagarlary ýaly köçe çykyp suw diler başlar. Suwsuz ýaşaýyş bolýanlar. O sizi ýani suwsuzluk, açlyk kände de mejbur eder. O sizin aklyňyza entek gelip bilmejek zatlara edersiň. O suwsuzluk, açlyk, ölüm adamyny gatyt edýändir. Hudaý saklasyn. Şo zatlaryň öňüne geçip bolýakan wagt bardyr. Şo wagtdan peýdalanjak bolmalysyňyz. No. Akly etken. Ondan şu demäň türkmeniň işi gaýdanyň demesine iň günäkär gatlak bilgili, ılımly, bilimli adamlardyr. Siziň düşmanyňyz şolardyr. Şey diýip aýdaýyn. Şuna getiren şol adamlardyr. Bilip sesini çıkarmadyklar, ya da tersine edenler. Şu adam bilip sesini çıkarmayanlar gaty känler. Demek yani Berdimuhammedow Turmurlary berjek bolup görseňiz de. Men orada şonu alyp galyp yani ýokary okuw jaýlarynyň rektorlaryny, moğullimlaryny nemelerini tribunala ilk ülek şolary bermeliler. Evet, şolong niwetdir şu zatlaryň hemmesi. O tribunala bermeli bolsaňyz ine haşlar size aýdaýyn. İlk ülek yani ýokary okuw jaýlar onuň orta bilim deme moğullimleriňiz. Yani bu işleri şunu yetmesine iň uly goşan o sizin geleceğinizi ogurlan adamlar şolar. No. Olar yani döwletden bir zat ogurlapdyr, o da önemli däldir. Demesi yani günäsini deňeşdirir ýalak derler.
netice. Döwletden bir zatyň ogurlanýanlygy o hakykat bolsa, diýmek o döwlet ýokdur. Şo taýda galaýmaly. Soň o ogurluk meselesine hiç geçmenge gerek ýok. Döwletiň ýokdugyny o suwd edip bilýär, başga zat däl. Döwletiň bir zatyň ogurlanmagy, döwletiň ýokdugyny suwd edýär. O soň oguryny cezalandyrmagyň bir manysy ýokdur. Sapara şol aýdyşyňyz dogry. O bir adam şekilli ýurtda okap diplom alýan, o sesini çykarman gören. O ýaşaçyk o türkmenlere. Yaşadığı o Hemmesi. nemede yaş önemliler. Hiçbir nemesi yok. Yönü aklın yetip tezin çıkarmayan oldum. Şu vatana senden kän zelil yetirýän adam ýokdur. Şeylerek düşünmeliler. Men bir zat peýda boljak bolup edýändir öýdýän bilen. 3 ýyllap o iýjämi gündüm Ümitmen o araňyzda bolmasa adam pendiýe çykangyň diýince alýandyr kemine işlediýän. Çalt geçeli yazılan zatlar batkan sapara. O şu Aşgabat meselesi boýunça da ýa gurulýan jaýlar. O hemmesi diýär daşyndakylar gowy baý ýaşaýar diýip görkezmek üçin o daşyjak içmejek boldy ýurt. Daşar ýurtlara o baý owadan baý ýurt o diýdirmeli şey edip owadan lomoy ogurluk etmeli diýär. O şeylere Hep zat yalan o başka demedi. Yalan bilenem nirek gidip bilýändigini ýa-da o görkezýän. Şu taýklar soňam bularyňky edýän ogurluk däl sapara. Ogurluk gizlin duran bir zaty ýapyk. Mysal üçin näme bolýar? Öýüň içi, öý ýapyk bolýar. Öýe ýa-da ruhsatsyz girilýän däldir. Öýüň içinde de ýapyk ýerler bardyr. Käwr otaglar ýapyk bolýandyr. Otagyň içinde de sandyk bolýandyr, ýapyk bolýandyr. Ýene şol ýapyk ýerlerden gizlinlik bilen alynan zat ogurlukdur sapara. Bularyň edip beren işi göz görtele, o göz görtele zat o talançylyk bularky. Talap durlar, ogurluk diýip at goýmaly däl mi? Talançylyk. O Merkez Aziýadaky oňurgusyz prezidentler o bir görseň Hytaýda, bir görseň Ankarada Turan urup ýörler. O Turan hem Merkez Aziýany sömürmekçimi? Şonuň üçin Türkiýe täze Türkmenistan gurulmagyny isläni okmak diýär. O gurulmagyny isläp islemedigi meselesini bilemizok. Ýöne Türkmenistan şu wagt häzir oğanlar hem sömürüp biler ýani şu ýaly. Turan däl. O anam sömürür. bolýar kemine nemede el jemle el ruhsat. Bolýar sapara. İsleseňiz jemläbem bilersiz. Onda sapara sağ bolun. Bolýar size de iyileşler sağ bolun. Kemine sağa da sağ bol. Bolýar. Sağlıkda bol.